Barçaňyza salam. Atawatan TV YouTube kanalına ýürütip siz üçin taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy awgustyna sanyna Türkmenistanyň Russiýa eksporty artdy. Balkan welaýaty energiýanyň gaýtadan dikilýän çeşmelerine baý sebep. Iranyň awtomobil kompaniýasy Azerbaýjanyň bazaryna girýär. Düzýüba Türkiýede futbol oýnar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin ne bolsa habarymyza giňişlerini geçelim. Türkmenistanyň Russiýa eksporty artdy. 2022-nji ýylyň 7-nji aýyny Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasyna amal aşyran göýük bakça önümleriniň we miýeleriniň eksporty 30 götürüm artdy. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Rossiýalxoznadzor gullugy habar berýär. Değişli hasabat döwrünü Türkmenistan başga da Russiýa eksportyny artdyran ýurtlaryň biri hem Marokko boldy. Bu ýurduň eksportynyň möçüri 45 götürmi ýokurlandy. Şeýlede Türkmenistan bilen bir hatarda Merkezi Aziýa döwletleriniň Täjikistan, Özbegistan we Gazagystanyň hem eksport değişillikde 16, 14 we 21 götürüm artdy. Şeýle hem bu ýurtlardan başga da Russiýa göýük bakça önümleriniň we miýeleriniň eksportyny Hytaý 11 götürüm, Misir 16 götürüm we Moldawiýa 20 götürüm ýaly döwletler hem ýokurlanyrdy. Şeýlelikde 2022-nji ýylyň 7-nji aýyny Russiýa pul ferişdeler babatyna 5,5 milyon tonna göýük bakça önümleri we miýe import etdi. Balkan welaýaty energiýanyň gaýtadan dikilýän çeşmelerine baý sebep. Balkan welaýaty diňe bir uglevodorod ferişdelerine önümçülük gorlaryna baý bolmak bilen çäklenmän energiýanyň gaýtadan dikilýän çeşmelerine bolan uly mümkinçilikleri de eýeder. Gün şöklesiniň bollugy, ýeliň tiyliginden peýdalanmakda bar bolan mümkinçilikler welaýatyň hemde tutuş ýurduň ykdysady taýdan hassa kuwatlanmagyna oňyn şertler ötýär. Sebitde ýylyň 365 güniniň 230-y golaý bulutsuz, güneşli we maýyl howaly bolýar. Iyul aýyna güneşli howa gece gündüzüň 16 sagatyna çekýär. Welaýatda ýangyç energetika uğurly gaz turbinaly elektrik beketler bilen bililikde awtonom ýagdaýda işleýän gün elektrik beketlerini ýeliň tezligi bilen işleýän beketleri gurup işe girenmäge giň mümkinçilikler bar. Alysy ýerleşýän çarba obalaryny demir ýol beketini etekläp oturan ilatly nokatlarda ýokary tezlikli awtoýollaryň uğurlaryny ýel parlampaşlaryny gün batareýalaryny peýdalanmak arkaly elektrik energiýasini öndürmäge we peýdalanmaga giň ýol açylýar. Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Türkmen Energiýa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasyna daşary ýurt kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmaga we elektrik stansiýasyny 2024-nji ýylyň başyna ulanmaga bermek baradaky karara gol çekildi. Şoňa laýyklykda Balkan welaýatynyň Serdar etrabyna köpürli gün we ýel elektrik stansiýasyny gurmak, şeýle-de ilatly ýerlere ýokary güýjenmeli elektrik geçirjesini çekmek üçin berýär bolan enjamlary we ferişdeleri satyn almak göz tutulýar. Iranyň awtomobil kompaniýasy Azerbaýjanyň bazaryna girýär. İran İslam Respublikasynyň iri awtomobil öňürji kompaniýasy bolan Iran Khodro Azerbaýjanyň, Omanyň we Iragyň bazarlaryna çykmagy meýleşdirýär. Iran Khodro kompaniýasynyň vize-prezidenti Kianush Purmodjev täze bazarlaryň möhümdigini belläp geçdi. Onuň aýtmagyna görä, şu ýyl kompaniýa 500 000 gowrak awtolog öňürmegi meýleşdirýär. Häzirki wagtda Iran Khodro kompaniýanyň ýyllyk eksport möçüri 20 000 awtologa deňdir. Düzýüba Türkiýede futbol oýnaýar. Russiýalyk hüjümçi Artem Düzýüba Türkiýanyň ýokary futbol ligasyna çykyş etýän Adana Demirspor topary bilen şertnama baglaşdy. Hüjümçi Russiýanyň Zenit topary bilen şertnamasyny ýatyrandan soňra 4 aý toparsyz galdy. Türk toparynyň Metwot gullugynyň habar bermegine görä, Düzýüba bilen 1 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Şeýle-de onuň şertnamasynyň möhletini ýene-de 1 ýyl uzaltmak mümkinçiligi göz öňüne tutulýar. Türkiýanyň Adana Demirspor toparynyň düzümini Zenit toparynyň ozalky gorawçylarynyň Yaroslav Rakiski hem çykyş etýär. Ahir soňy Adana Demirspor toparynyň düzümine goşuldy. Täze çağırşylara taýýar.
Toparın ýolaşy düdümni maňa anam bildirenlikler üçin minnetdarlyk bildirýärin diýip düzüp jemgyýetçilik torundan habar berdi. Adana Demirspor topary Türkiýanyň ýokary ligasyndan basar 2 ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Türkiýanyň ýokary ligasynda 19 topar var. Adana Demirspor topary çempionatyň geçirilen 2 tapgyrynda hem ýeňiş kazandy. Geçen mövsümde topar 9-njy orny eýeledi. Çempionatyň ilki tapgyrynda bu topar Fenerbahçe topary bilen duşşar. 39 ýaşyndaky Djubo 2015-2022 ýyllarda Zenit toparyna çykyş edip 249 duşşykda 108 gol geçirdi. Ol Russiýanyň çempionatynyň iň güýçli hüjümçileriniň biri hasaplanýar. Inni bolsa, habarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Hormatly tamaşaçylar, BTT peýdaly maslahat bölümini Türkmenistanyň Adalet Ministrligine salgynanyp, Atawatan Turkmenistan.com internet saýtynyň peýdaly maslahat sahypasynda öň ýerleşdirilen käbir peýdaly maglumatlary size ýetirýäris. Çağany perzentligi almagyň tertibi. Çağany perzentligi almak, onu perzentligi almak isleýän adamyň ýaşaýan ýeri boýunça ýa-da perzentligi alınýan çağanyň ýaşaýan ýeri boýunça geçirilýär. Çağany perzentligi almak isleýän adam değişli ardany öz ýaşaýan ýeri boýunça ýa-da perzentligi alınýan çağanyň ýaşaýan ýeri boýunça häkimiň garamagyna berýär. Häkim howsarlyk we howonarlyk edarasy tarapyndan taýýarlanan resminamalaryň esasyna onun gatnaşmagyna 10 senenama gününiň dowamyna resminamalara garaýar we çağany perzentligi almak hakyna karar çykarýar. Perzentligi alýanyň we perzentligi alynan çağanyň hukuklary we borçlary çağany perzentligi almak baradaky kararyň çykan gününden başlap ýüze çykýar. Çağany perzentligi alan adam çağany perzentligi almak baradaky häkimiň kararyny hem ýanyna hoşmak bilen değişli edarasyna çağanyň perzentligi alınmagynyň döwlet tarapyndan belligi alınmagy barada arda berýär. Çağanyň perzentligi alınmagy baradaky kararyň çykarylan ýerindäki edarasy bu karar we perzentligi alanyň ardasy ýa-da howsarlyk we howonarlyk edarasynyň habary esasyna çağanyň perzentligi alınmagynyň döwlet tarapyndan belligi alınmagyna geçirýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim halk maslahatynyň başlygy Sinso Abini soňky ýoluna uğratmak çäresine gatnaşar. Türkmenistanda dürli görnüşli peýdaly gaty magdanlaryň 200-den gowragy bar. Türkmen agyr atletikaçylary 5-nji sınam raýdaşlyk oýunlaryna 13 medal eýelediler. LeBron Inbanyň iň köp hak tölenýän basketbolçysy boldy. 19 awgust ýyllar näme diýer? Günnelik täleýnama ýaly habarlary okap bilersiňiz. Saýlanan habarlar gepleşigimiziň bu gezek sany hem şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indi sanlaryna diýdarlaşýançak hoş sag bolun.